hafta boljak möhüm jemgyýetçilik syýasy waka Türkmenistan prezidentiniň saýlawlaryny taýýarlagy şähertlerini şugun Balkan we Lewap welaýatlaryna raýatlaryň tepdipçi toporlaryň ýygnaklary geçirildi. Olaryň dowamyny iň ýokary döwlet wezipesine has munasyp dalaşgärler ködürlenildi. Lewap welaýatyna geçirilen maslahatyň dowamyna welaýatyň mali ykdysady orta günära mekdebiniň direktory Ferhat Begenjew ýurdumynyň prezidenti wezipesine dalaşgärligi ködürlendi. Çıkış edenlerin belli işler ýaly milli liderimizin siýasaty netijesinde dekinli ýaşlaryň nesli kemale geldi. Munyň öňe garaşsa Türkmenistanyň saýlap alan özgertmeler ýoly bilen üstünlükli öňe geçecekdigine bir ynam berýär. Şu ýylyň 10-njy martynda geçiriljek saýlawlaryň düýp götür täze taryhy şertlerde geçiriljekdigini bellemek gerek. Bugün mehriban vatanymyz hormatlar kadamynyň parasatly ýol başlygyna düýpli durmuş ykdysady hemde demokratik özgertmeler durmuşa geçirmekde, jemgyýetimizde türkmen halkyna mahsus halk häkimetlik ýörelgelerini potolandyrmakda, meden insanperwer ulgamynyň işini kämilleşdirmekde äge türlü üstünlükler gazandy. Welaýatyň ýaşaýjylar hemde teklipçiler toparynyň agdalary Begenjewiň terjime haly bilen içgin tanışdylar. Ol 2010-njy ýylda ykdysady günäri boýunça Türkmen Döwlet Ykdysady we Dolanmaş institutyny tamamlap, ýokary mekdebine molum bolup işledi. 2014-njy ýylyň mart aýyndan şu güne çenli Lewap welaýatynyň mali ykdysady orta günäri mekdebiniň direktory wezipesini işleýär. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň agdasy. Ýananlar Begenjewi giň gözetimli, iş bajarjam, ýaş ýolbaşy hökmünde häsiýetlendirýän çykyşlardyňlar, ony iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgärlige hödürlemek baradaky çözgüde kabul etdiler. Her iki döwürde özüniň saýlap alan döwletçilikli ýolyna üýtgewsiz agrary bolan garaşsyz beýtara Türkmenistan döwletimizde ýurdumynyň mundan meýlekde hemme tarapdan ýetişini üçin etmäge gönükdirilen giň gerini özgertmeler maksatnamalar hemde taslamalar durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglanykda berqarar döwletiň täze iňamynyň garpanyşy Türkmenistan 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünmeň milli maksatnamasynyň üstünlükli amal aşyrylygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Meýerim bolşaýaly bu wajyp resminama Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň 11-nji fevralda geçirilen mejlisinde hormatlar kadamynyň gol çeken karary bilen tasdiklandy. Ol mejlis döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň durmuşyna taryhy ähmiýetli waka urly. Bu maksatnamadan hemde beýleki geljegi uly meýnamalardan gelip çykýan möhüm wezipelerde täze pikirlenip bilýän we giň aň düşünjesi hemde dünýä garaşy bolan ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň, hünärmenleriniň ýolbaşy wezipelerde işlemegine möhüm orun berilýär. Ýurdumyzda dalaşgärler ködürlemek dowam edýär. Ýakyn wagtda döwlet başlygyny wezipesine ködürlenýän beýleki dalaşgärleriň hem atlary ma'lum bolar. Munyň özü prezident saýlawlarynyň aýdymlyk we açyklyk şertlerini geçýän ýylyň tutnamasy